Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeleşýär. Garaşda baqy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimizden parafatly ýol başlygyny alanyp barýan işler berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne munasip ýürürler we üstünlik görüp başlanýar. Munyň şeýledini hepden dowamynda wagtlara tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 10-njy noýabrda paýtatymyzda hormatly prezidentimiz Gurban Gulyberdi Muhammedowyň gatnaşmagyny ýurdumyzyň baş şäherini ösdürmek, 16-njy tapgarynyň çäklerine gurulan durmuş meden maksatly iri desgalar toplumynyň açylyşy dawarasy boldy. Hormatly prezidentimiziň degişli kararyna laýyklykda bina edilen täze ýaşaýyş jaý toplumy Magtymyl şaýolynyň ogry boýunça Taslama we Tehran köçeleriniň arasyndaky giň çäkde Aşgabatyň ajaýyp binagarlyk keşine sazyşykly utgaşdy. Bu ak mermerli toplum berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň insan eli bilen düredilen ýene bir alamatyna öwrülip, milletlerimiziň döwlet adam üçindir diýen şygary bilen amallaşdyrylýan durmuş ugurly siýasatynyň hasly bolýanynyň we şol wagtda da ediz watanymyzyň bagtyarlygyň mekanynyň aýdyn misalydyr. Däwranyň dowamynda milletlerimiziň ýaşaýyş jaýlarynyň bagtyar maşgalalaryň käbiriniň öýüne baryp tanışmagy hasym täsirli boldy. Öý eýesi milletlerimizi mehirli garşylap, hem halkyň awadançylygy baradaky çeksiz aladasy üçin tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz täze öýüň eýesini gutlap, we otoglarynyň ýerleşdirilişi hem awadanlaşdyryşy bilen gyzyklanyp, hem ugurlarda Türkmenistanyň munasip durmuşyny öpçün etmeýän döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlaryň biridigini bellidi. Döwlet başlarymyzyň taşıyaly burdaky işler geljekde de dowam etdirler. Milletlerimiz öýü gözleri geçirip söhbetleşiň barşynda mehmantöýür öý eýesinden işi maşgalanyň ýaşaýyş durmuşy hem täze jaň ýaşaýjylar üçin gözüňde tutulan amatlykları barada sorady. Bagtyar maşgala öz öýünden hem bu ýerde ýaşamak üçin döredilen şertlerden ören hoşallygyny aýtdy. Öýde döredilen oýlanşykly ugurdaş düzümem ähli amatlyklaryň köýdürini görüp ýaşamaga ýardam edýär. Hormatly prezidentimiz şeýlede ýaş maşgala gymmatly sowgady goşurdy. Öý eýeleri muňa jogap edip däp bolan toý paýyny goşurdylar. Hem milletlerimize ýaş maşgalalyň durmuş ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak, hem olary golluk bermek meselelerini berýän hemişilik öňsü üçin öz hoşallyklaryny beýan etdiler. Şeýle maşgalalar şunyň ýaly ýokary hilkiýetlerini hem amatlyklary eýe bolan ajaýyp öýler satyn almak mümkinçiligine eýedirler. Ýeri gelen aýsa hormatly prezidentimiziň baryp gören jaýynyň öýleriniň akylly öý ýürelgesi boýunça enjamlaşdyrylanyny bellemek gerek. Bu ulgum belli bir günlük işleri adam gatnaşmazdan ýerine ýetirmäge ukyplydyr. Hususan öňde barjy tehnologiýalaryň we internet ulgumyna dayanmak bilen şunyň ýaly awtomatlaşdyrylan ulgum öýlüň eýelerine durmuşda ulanylýan enjamlaryň hereket edişine ykjam telefonlar arkaly gözlemçilik etmäge mümkinçilik berýär. Bu öz boşly taslama telekommunikasiýalar we informatika institutynyň talipleri tarapyndan taýýarlanyldy. Şunun ýaly taslamanyň Owuzhanadynaky Inженер Tehnologiýa Uniwersitetining talipleri tarapyndan ýerine ýetirilenligi bellerliklidir. Ýeri gelen aýsak giýrelgiler, aşhanalar we ýaşaýyş otoglary her bir öýlerde goýlandyrly ölçekdäki 2 smart telewizorlar ýaly ýurdumyzda önürilen mebeller bilen gurnalandyr. Ýurdumyz üçin täze bolan bu önümiň çykarylyşy döwlet başlarymyz tarapyndan öňe sürülen elektron finansyny döretmek we ösdürmek boýunça maksatnamany durmuşa geçirmek çäklerine ýoly goýuldy. Bilelikdäki aýdyn gijiler hojalyk jemgyýeti tarapyndan öňürilýän tolkun zemin we elim smart telewizorlary aljylaryň arasynda islegden peýdalanýar. Bu önümler dünýä ölçeglerini kybap gelýär. Buluň ählisi otoglyň içki bedegi hem enjamlar bilen öpçün edilişi bilen birlikde taslamada gözüňde tutulandyr. Türkmenistanda uly ähli halk bayramçylyklarynyň öňü siresinde täze binalar açyp bulanmagy bermek asly däwe urly. Şu ýyl watanymyzyň betaraplyk derejesine eýe bolmanyň şany 25 ýyllyk bellenýär. Bu uly bayramyň öňü siresinde dürli ministrliklaryň we podoklaryň dolanyş edaralarynyň işgärleriniň 1008 maşgalasy Aşgabatyň täze ýaşaýyş jaý toplumlaryna ähli amatlykları bolan öýlüň açarlaryny aldylar. Munyň özi 5000-den gowrak adama barabardyr. Binalaryň buýurjulary hökmünde paýtatymyzyň şäher häkim
girişimligi hemem senagaçylar we telekeçiler birleşmesi çykyş etdiler. Melelizirmiz tegelik görnüşli ýol çatyryna baryp şol ýerde oturdulan Türkmen Alaway adly heykeli we oň ýanyna ýewaňlandyrylan çykyşam synlady. Kuwatly arasy ganly Alawaýyň heykeli diňe bir köpügiň şekli bolman, eýsem ol türkmen halkynyň wepaly sirdaşy, ygtybarly kömekçisi we dosty hökmünde görýän Alawaýy bolan gatnaşygyny eşkär edýär. Alawaýlaryň öz eýelerini wepasy, mähirlik gatnaşygy ebedileşdirilmegine münasip käsiýetlidir. Alawaýyň heykelini oturtmak şeýlelikde bu ajaýyp hemem gaýdyksyz we mähirli ýüregi bolan Alawaýlara hormat sarpa goýmak milletiň taryhynda hemem halkymyzyň durmuşyna eýleýän ornuny aýratyn bellemek başlanýy döwlet başlarymyzyň hut özüne degişlidir. Magtymul Şaýoğlunyň esas çatryklarynyň biriniň baş bedegine öwrilen heykelle Alawaýlaryň öz boşly aýratynlygy öz beýanyny tapypdyr. Etiň şekliniň beýikligi 6 metre barabardyr. Ol beýikligi 9 metre barabar bolan postamentde ornaşdyryldy. Şeýlelikde diametri 36 metre barabar bolan meýdançada ýerleşen 15 metrlik heykel ähli tarapdan we alyslardan oňat görnýär. Döwlet başlarymyz Gurban Oglyberdimuhammedowyň tabşyry goýunçy paýtatymyzy ösürmek 16-njy tapgyrynyň taslamalarynyn durmuşa geçirilmeginiň hususy kärhanelary Türkmenistanyň senagaçylary we telekeçileri birleşmesiniň agzalaryny ynanylanlyk buýsunçlydyr. Hususy ulgamyň wekilleri Melelizirmiň başçylygyny amala aşyrýan giň gerimli özgörtmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegini için gatnaşmak bilen watanymyzyň ösüşine we awdançylygyna uly goşunt goşýarlar. Türkmen telekeçileri özleriniň önümçülük hemem hünär mümkinçiliklerini ýygyderli ýokurlanyp bugün durly ulgamlarda şol sanna gurulşy ulgamyny üstünlikli işleýärler. Hemem iň gowy işäwirlik taraplaryny we öňde goýulan wezipeleň çözgüdüni dörüjlükli çemeleşmek nusgasyny görkezýärler. Soňky ýyllarda ýaşaş jaý gurulşy ýokary dünýä ölçegleriniň derejesinde ýurdumyzda görülýärmedik gerime eýe boldy. Aşgabatda ýaşaýjylaryň tutuş köçäniň ornuny ýokary amatlygy we zerur bolan düzümler özüne jemleýän, ýanyşyk ýerlerine ýaşyl zowluklar döredilen ýaşaýyş jaýlaryna eýe bolanlygy öýrän gowaşlydyr. Ýaşaýyş üçin iň amatly şertleň döredilmegi döwlet başlarymyzyň başlanjy bilen paýtatymyzy ösdürmek öňden görjülükli we ilmi taýdan esaslandyrylan konsepsiýasynyň şeýlede Türkmenistanyň ähli seýetlerine ýewaňlandyrylan toplumly özgörtmeler strategiýasynyň möhüm wezipesidir. Aşgabatda ösdürmek 16-njy tapgyrynyň çäklerini bu ýerde 10 gatly 48 öýli ýaşaýyş jaýlarynyň 6-sy hemem 72 öýli ýaşaýyş jaýlarynyň 10-sy bina edildi. Şolaryň hemmesi ýokary amatlyklary bolan we otoglarynyň ýerleşdirilişi gowlandyrylan öýlerdir. Ýanyşyk ýerlerde ähli degişli düzümler gözüňe tutulup, umumy uzunlygy 5 kilometr 564 metre deň bolan täze ýollar çekildi. Olar zerur tehnika serişdeler, ýerasy piýada geçeligler hemem ýolagçy uluglar üçin durulgylar bilen öpçün edildi. Dezgalyň ýanyşyk çäkleri dowla awdanlaşdyryldy we agaç nahallary oturduruldy. Hormatly prezidentimiziň tapşyryklarynyň we maslahatlarynyň ugranyp, täze binalyň ulanyş mümkinçiliklerini, ekologiýa we bedeg häsiýetnamalaryny uly üns berildi. Diňjaliş we sport bilen meşgulanmak üçin ýürüte zowluklar oýlanşykly ýerleşdirildi, hemem awdanlaşdyryldy. Täze belent ýaşaýyş jaýlarynyň daşky bedeginiň aýratynlyklaryny bellemek gerek. Olary köpüýüşünli mozaika panolar bedeýär. Şolaryň her biri öz boşlugy bilen tapawutlanýar. Bu giň möşhürli nakkaşlyk eserlerini garaşsyz betarap watanymyzyň buýsunçly nişanlary, oň durly ulgamlarda gazanan üstünlikleri, hemem nurana geljege tarap bede wady halkymyzyň baý taryhy we medeniýeti öz beýany tapypdyr. Olaň keşfini Mehriban diýarymyzyň gaýtalanmajak gözelligi, türkmen topragynyň sahawaty, hemem oň tebigy baýlyklary öz beýany tapýar. Şolaň ählisi bilelikde parahatçylyk, dörüjlük we ösüş ýoly bilen täze belekleri tarap ynamly öňe barýan Türkmenistanyň durmuşynyň öz boşly aýdyň waspnamasyny urlýar. Açyş dawralarynyň dowamyna her bir täze binanyň ýanyna aýdymsaz ýeňlenip, artistlaryň joşgulu çykyşlary ýaýwanlandy. Bu ýerde özüne mahsus ajaýyp öwüşünli dawralary türkmen toýunyň hemem mihmansöýürlüğiň gadymy ýöreligleriniň ruhlentligi emele geldi. Halkymyzda gadymy döwürlerden beri täze öý tutunmak insan durmuşynda aýratly ähmiýetli waka hasap edilýär. Hemem bugün täze many mazmuny bilen baýlaşdyrylan asyrlaryň dowamyna kemale gelen milli ýöreligleri weslenýär. Muny şu gedeki dawranyň barşam aýdyň görkezdi. Täze 10 gatly ýaşaýyş jaýlaryny döwrewap ýaşamak üçin ähli şertleri döredildi. Şolarda ähli amatlyklary şolsanna giň
mehman otoglaryny, häzirki zaman durmuş enjamlary bilen öpüşün edilen aşhanalary, kömekçi jaýlary öz üçin alýan amatlyklaryň dowlu toplumy gözüňde tutulan 3, 4 we 5 otogly öýler ýerleşdirildi. Şeýle-de zerur ähli durmuş öpçünçilik ulgamlary gözüňde tutulanlar. Ýurdumyzyň baş şäheriniň şu künjegine ulanmaga berilen täze deshalar okulny ösýän Aşgabatyň görküne görk goşdy. Paýtagtymyzyň binagarlyk toplumlarynyň ösü her ýyl iri ýaşaýyş toplumlary durly maksatly täze binalary bilen ýetirilýär. Türkmen paýtagty soňky ýyllarda gurulan we ulanmaga berilen ak mermerli binalary bilen haýran galyrýar. Şeýlelikde paýtagtymyzda täze deshalaň däwrli ýagdaýda açylmagy aty watanymyzyň iň täze taryhyna ýene-de bir öçmejek sahypany ýazdy. Edi diýarymyz mehriban arkadagymyzyň parasatly ýol başlygyny parahatçylyk, dörüjülük we ösüş ýoly bilen önämli öňü barýar. Hemem hemişelik beýtaraplygynyň şany 25 ýylyny münasip garşylamaga taýýarlyk görýär. 10-njy noýabrda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow vilayetliň we Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyny ministrler kabinetiniň sany wezi aratynyş arkaly giňişliň mejlisine geçirdi. Onu ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdyny ösdürmek bilen baglanyşly meselelere garaly. Mejlise gatnaşyjylar alyp berilýän işleri barada hatabat berdiler. Watanymyzyň gülläp ösmegi, äraýetlerimizin ýaşaýyş durmuş şertleriniň munduny bilegim gowlandyrmak bilen baglanyşly işler hatabatlyň esasyny düzdi. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny amala aşyrylýan çäreler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiziň durnukly ösüşiniň öpçün edilýänligi hemem halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy belenildi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly milli maksatnamalaryň kesitlenen işleň dowly ýerine ýetirilmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli urlardaky ösüşi bilen baglanyşlydyr. Her bir işde sazlaşyk ýokur netijeleri öpçün eder diýip hormatly prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýyklykda işlenilmegi ösüşi ykdysadyýetimizde öňe dişli gazanmagy mümkinçilik berýär. Şu nukdaý nazardan biziň her bir işimiz üstünlüklerin esasyny düzmelidir. Mälim bolşýaly edýdi watanymyzyň gülläp ötmegi we halkymyzyň awadançylygy barada alady giň möçürli oňyn özgörtmeler siýasatynyň başyny başlaýjy döwlet başdanymyzyň hemişe önsü merkezinde durýar. Şol özgörtmelerin üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzda ähli ulgamlarda haýran galyrjy netijeleri gazandy hemem geljegi önemli garaýar. Döwlet başdanymyzy şu ýylyň 10 aýynyň jemini jemläp, o ýurdumyzyň daşary we içer siýasatynyň beýtaraplyk, parahatçylyk, söýjülük, hoşniýetlik, goňşuçylyk we özara bekitlik hyzmatdaşlyk ýörelgileri esasında alnyp berilýänini görkezýänligini beledi. Biziň öňümizde şu ýyl gazanan ösüş depkinimizi saklap galmak hemem geljek ýyly ony hasam artdyrmak wezipesi durýar diýip döwlet başdanymyz aýtdy. Beýtaraplyk baýramyna başlanan çäreleri ýokary derejede geçirmeliler diýip melelizirimiz nykdy. Döwlet başdanymyz mehriban watanymyzyň gülläp ötme uğruna ahlasly zähmet çekip, ul üstünlikleri gazanan münasip raýatlarymyzy döwlet sylaglary, täze ýubiley medali bilen sylaklamak barada teklipleri bermegi tapşyrdy. Mejlisiň dowamyna döwlet durmuşyna degişli başga-da bir näçe meselelere garaldy. Oşolar üçin degişli çözgütler kabul edildi. 13-nji noýabrda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdumyzyň saglyk goraş ulgamynyň ýene bir möhüm desgatynyň Akyl welaýatynyň Göktepe ýetranyň azgant owasyny 200 orluk täze ýokunç keseller hasahanasynyň açyş dawratyna gatnaşdy. Melelizirimiziň başlangyjy bilen bu sebäpden täze dolanyş merkezine döretmek boýunça amala aşyrylýan giň gerimli taslamanyň çäklerini bina edilen Döwri Bejeş edarasynyň ulanmaga berilmegi Türkmenistanyň beýtaraplarynyň golaýlaşyp gelýän şany 25 ýyllygyna gabatlanyp açylýan binalar tapgyrynyň üstüne ýetirdi. Hastahanada ýet respirator we angina, ýokunç içki geçme keselleri, howa damjy arkaly geçýän keselleri, aýratyn huply keseller, sary getirme we anyklanylmadyk keselleri hemem beýleki ýokunç kesellik hastalary kabul etmek üçin bölümler gözüňde tutulandyr. Hastahana bir näçe bölümden hepatit, ýeti ýokunç içki geçmek keseli, ýokary demaş agdalarynyň ýokunç keselleri, howa damjy ýol bilen geçýän aýratyn huply ýokunç keselleri, hirurgiýa, reanimasiýa we akuşerçilik bölümlerinden ibaretdir. Lukmançylyk toplumy ýürütüleşdirilen häzirki zaman enjamlary bilen öpçün edilendir. Oň işe girdilmegi ilata ýokunç keselleriniň öňüni almakda hemem ular bejermekde ýokary derejeli lukmançylyk kömegini bermegi mümkinçilik dörüdür. Munyň özi döwletimiz tarapyndan bu lugumy tehnika taýdan enjamlaşdyrmaga, ösen maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny ornaşdyrmaga, dünýä maglumatlar serişdelerini peýdalanmaga hemem hunermenniň huner derejesini ýokurlandyrmaga ýokary derejede önsü berilýäniniň ýene-de bir aýdyň misalydyr. Ýokunç keseller hasahanasynyň täze
täze 3 katly binalar toplumyny ýokunç keselleri bejermek üçin ähli zerur şertler döredilender. Halkara ölümlerine laýyklykda bina edilen we enjamlaşdyrylan hasahana bir wagtda 200 näsagy ullary we çaglary bejermek üçin kabul edip biler. Döwlet başlygymyzyň kim işiniň taşýaly häzirki zaman tehnologiýalaryň ýygydarly ornaşdyrylmagyny, täze ilmi açyşlaryň ulanylmagyny, bütün dünýäde keselliň aýratynlyklarynyň üýtgemelerini hasaba almak bilen ýylata lukmançylyk hyzmatlaryny mundan beýlegim gowlandyrmagyň, diňe saglyk goruş innowasiýa häsiýetde ösdürmek şertlerini has takygy, öňde barjy işläp taýýarlamalar we usullar esasynda hasam gowlandyrmak mümkindir. Milletimiziň taşýaly ýurdumyzyň hünärmenleri täze barlygylardan habarly bolmalydyr. Çünki ozal howpsuz hasap edilen zatlar inne adamyň saglygy üçin howplu diýilip ikrar edildi. Şunuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz hünärmenliň önsüne şeýle enjamlary, howpsuz ulanmagyň düzgünlerini takyk berjay etmeň zerurdygyny çekdi. Sebebi gazanlan netije üçin jogapkärçilik tehnikanyň üstüne däli lukmanyň üstüne düşýär. Şonuň üçin diňe ýokary hünär derejeli lukmanlar şunuň ýaly çyşyrymly lukmançylyk enjamlary bilen işläp bilýärler. Döwlet başlygymyz häzirki zaman lukmançylygyna bildirilýän ýokary talaplary barada aýdyp, türkmen lukmanlarynyň öz işini kemil derejede bilmek bilen çeklenmän, eýsem hünär derejelerini ýygydarly ýokurlandyrmak, ilmi makaleler bilen ýakynyň tanışmak, daşary ýurtly kärdeşleri bilen gatnaşyklary ýoly goýmak üçin daşary ýurt dillerini bilmeliligini aýtdy. Diňe ýygydarly kemilleşen hünärmen özüni hakyky lukman diýip atlandyryp biler diýip milletimiz bellidi. Hormatly prezidentimiz halkymyzyň saglygyny gorumak, hususan dürli ýokunç keselleriniň öňüne almak we öz wagtynda bejermek, saglyk goruş ulgamynyň maddi enjamlaryny binýadyny berkitmek we döwrewaplaşdyrmak, lukmanyň hünär derejesini ýokurlandyrmak bilen bagly meseleleň hemişe döwletimiziň öns merkezine durjokdygyny aýtdy. Barlykhana bölme kliniki, biokimiki, bakteriologiýa, molekulyar genetika, immunologiýa otoglarynyň ibaratdyr. Ularda gany we peşewe umumy seljermek, ganyň biokimiýasyny seljermek, immunoferment, serologiýa, parazitologiýa, bakteriologiýa, molekulyar genetika, polimeraz zynjyr reaktorlary seljermelerini geçirmek üçin mümkinçilikler döredilenir. Döwlet başlygymyz barlykhanyň işgärleriniň netijeli işlemek üçin döredilen şertler, ulaň zerurlyklary bilen gyzyklandy. Lukmanlar özleri barada edilýän alady üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, barlykhanyň dünýäniň belli önüm önürjüleriniň enjamlary bilen öpçün edilendigini, ulaň tez wagtda viruslar kesitlemäge hem keseli dogry anyklamagy we zerur bilen bejergeni geçirmäge mümkinçilik berýändigini aýtdylar. Bulan hemmeti dünýäde dören täze uruşly koronavirusyň pandemiýasy zerarly emele gelen şaşyrmly ýagdaý nazara almak bilen tutuş adamzada uly howp salýan dürli ýokunçlyň ýurdumyzda ýaýramagynyň öňüne almak üçin çäreleň görülmegine uly ähmiýet berilýänini tasdiklaýar. Şeýle-de lukmanyň ygtyýarlygyny dürli barlyklary geçirmek üçin soňky neslin awzallary bar. Ýurdumyz boýunça ähli saglyk goruş edareleriniň geljekde de şunuň ýaly enjamlary bilen öpçün ediljekdigini aýtmak bilen hormatly prezidentimiz hünär enliklerini ýygydarly kemilleşdirmek zerurdygyny bellidi. Şunuň bilen baglykda serhetlen açylan wadyny türkmen hünärmenleri üçin daşary ýurtlarda okullar guralyp, olar iň gowy dünýä tejribesini öwrenirler. Şanly waka hormatly prezidentimiziň türkmen halkynyň saglygyny gorumaga berýän içkin önsüniň aýdyň suwtnamasydyr. Halkymyzyň bagtyarlygy hem awadançylygy döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir we şeýle bolmagyna galýa. Hormatly prezidentimiz tanışlygy tamamlap, minister kabinetiniň göçme meclisine geçirdi. Onu ýurdumyzyň saglyk goruş ulgamynyň maddi enjamlaryny binýadyny puwtulandyrmak boýunça wajyp wezipelere garaldy. Bu ulgamy ösdürmek ileri tutulýan ugurlar kesitlenildi. Hem beýleki meseleleň bir näçesi ara alyp maslahatlaşyldy. Milletimiz ýurdumyzyň elatynyň saglyk ýagdaýyna hemişe uly öns berilýändigini nagtady. Döwlet başlygymyz saglyk döwlet maksatnamasynyň netijeli ýerine ýetirilýändigini bellep, ýaňy ýakyny Ahly welaýatynyň Baga we Şäkerjatyna ulanmaga berilen döwre we şifahanany munyň nowatdaky mysal hökmünde görkezdi. Häzirki döwürde dünýäde koronavirus pandemiýasy giňden ýaýrady. Bu ýokunç bütün adamzadyň awadançylygyna uly howp salýar diýip hormatly prezidentimiz sözüni dowam etdi. Şoňa görä de dünýäde ýeti öýkün soğuklamasynyň ýüze çykan ilkinji günlerinden ýurdumyzda öňüne aş çäreleri öz wagtynda geçirilip başlandy. Raýatlarymyzyň saglygyny gorumak üçin ähli zerur işler amala aşyryldy. Döwlet serhede aýratyn gözegçilik alındy. Serhetde zerur çäklendirmeleri girdilip, raýatlaryň saglyk ýagdaýyny gözegçilik güýçlendirildi. Bu gurda ähli gulluklaryň işi sadaşykly ýola goýuldy. Biziň ýurdumyz bu gurda hemişe
beýleki döwletleri bilen tejribe alşyp durýar. Birleşen Milletler Guramasy oň düzümleri hem bütün dünýä saglyk guruş guramasy bilen ysnaşykly hyzmatdaşlyk edip gelýär diýip döwlet başlarymyz aýtdy. Adamy jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatly hasaplayan Türkmenistan insan saglygyna howp salýan şeýle hökümün garşysyna görüşmekde. Dünýäniň ähli döwletleri we halkara guramalary bilen hyzmatdaşlyk etmek üçin hemişe açykdyr. Göktepe Tranyň azgan şäherjasyna ulanmagy berilen hastahanada dürli howply ýokunç keselleriň öňüne almak we olary bejermek boýunça ýurdumyzda anyk işleň alınıp barlyanyň ýene de bir misalydyr diýip hormatly prezidentimiz nykdy. Dünýäniň ösen döwletleriniň iň kämil lukmançylyk enjamlary bilen öpçün edilen täze hastahana ýokunç keselleri wagtyna ýüze çykarmagy we bejermegi, olaň öňüne almagy, raýatlarymyza ýokary hilli saglyk goruş hyzmatlaryny etmegi mümkinçilik berer. Melelizlerimiz aralýa zoology ýaly oňoýsuz howa şertleri bolan sebetlerde keselleriň öňüne almagyň netijeli usullarynyň we serişdeleriniň aýratyn möhüm ähmiýete eýe bolýanyny öňe çekip Aşgabatda fiziologiýa ilmi kliniki merkezli täze hastahanany gurmagy taşyrdy. Şunuň bilen baglykda saglyk goruş we derman senaty ministrligine ýokunç däl keselleriň öňüne almak we olaň garşysyna görüşmek boýunça täze milli maksatnamany taýýarlamak we bu maksatnamany Daşary işler ministrliginiň araly halat etmek boýunça alyp barýan işleri bilen utgaşdyrmak taşyrly. Döwlet başlarymyz ýurdumyza virusologiýa, bakteriologiýa we epidemiologiýa ilmi öňümçilik merkezini gurmagy taşyrdy. Ýylatymyzda derman serişdeleri bilen dolu öpçün etmek maksady bilen ýurdumyzda derman öňürýän bir neçe täze fabrik gurmagy taşyrýan diýip melelizlerimiz nykdy. Soňra döwlet başlarymyz saglyk goruş we derman senaty ministri saglyk goruş işgärleriniň ählisiniň adyndan ýylatymyzyň saglygyny gorumagy, keselleriň öňüne almagy, ýurdumyzyň lukmançylyk ulgamynyň maddi enjamlaryny binýadyna putulandyrmagy we saglyk goruş işgärleriniň durmuş gowruglugyny ýokurlandyrmagy berýän uly öns üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip döwlet başlarymyza berk jan saglyk, uzak ömür we halkymyzyň hemem il ýurt bähkitli işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Minister Türkmenistan keselleriň ýaýramana garşy görüşýän adatdan daşary topuryň işi barada hasabat berip, häzirki wagtda ýurdumyzda bu ýagdaý gözegçilikde saklamak boýunça zerur bolan ähli çäreleň görülýänini aýtdy. Soňra melelizlerimiz şanly waka münasibetli hormatly mehmanlar üçin kitapda ýadygarlyk ýazgy ýazdy. Melelizlerimiz ýygnananlary we mehriban halkymyzy garaşdy döwletimiziň ýetip gelýän hemişelik betaraplygynyň 20 ýyllyk şanly bayramy bilen tüýsürekden utlady we hemmelere berk jan saglygyny, maşgala awdançylygyny, berkarar watanymyzyň güllep etmek ugruna alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Döwlet başlarymyz täze ýokunç keseller hasahanasynyň işgärlerini ýene bir gedek işlerine üstünlik arzu etdi. Hemem saglyk goruş we derman senaty ministrini täze açylan idara soğuk hökmüni awtolog serişdeleriniň açarlaryny gowşurdy. Häzirki zaman türkmen jemgyýetinde sagdyn durmuş ýörelgilerini kemale getirmek, sagdyn iýmitlenmek hemem köpçüliklerin beden teri sagyldyş gereketini giňden wagt etmek, ziýanly enliklere garşy işçen görüşmek boýunça geçirilýän çäreler döwlet adamy üçindir diýen syýasy şygarda anyk beýan edilen esas goýjy wezipeleň amala aşyrmagyny gönükdirlendir. Melelizlerimiz tarapyndan Türkmenistany durmuş ykdysady taýdan ösürmek strategiýasy döwletimiziň dünýäniň ykdysady taýdan ösen hemem ýylatyň awdançylyk derejesiniň ýokary görkezlerini özüne jemleýän kuwatly ýurtlarynyň hataryna münasip orny gelemegine gönükdirlendir. Milli saglyk goruş ulgamy şuny ýurdumyzyň baş baýlygy, halkymyzyň saglygyny gorumagy ýardam berýän binýatlyň ulgam hökmüni kesýtenli. Hepden dowamlyk möhüm wakalar hormatly prezidentimiziň el ýurt bähkitli döwlet ähmiýetli işleriniň rowajlanýanyny watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary depkinlerde ösýänligini äşkär etdi. İl günümizden bagtyar durmuşynyň göz başyna duran hormatly prezident bilen taýtyl taýlary netijesinde ýurdumyzda daşky urşawy aýaly çemereşmek hem ülkemiziň gözel tebigatyny gorap saklamak uğruna uly görümli işler durmuşa geçirilýär. Munyň şeýledigine ýurdumyzda Türkmenistanyň milli tokoy maksatnamasynyň tebigaty goramak hakynda Türkmenistanyň kanunynyň kabul edilmegi, döwletimiziň çar kunjyna döredilýän tokoy dowlatlary dolu goýa geçýär. Garaşdy watanymyzda tebigaty gorap saklamak, sadaşykly ekologik gurşawy döretmek boýunça uly taslamalary durmuşa geçirilýär. Diýarymyzyň ösümlik hem haýwanat dünýäsini gorap saklamak şeýlede oň biodürlügini artdyrmakda ýurdumyzda bar bolan gorokhanalaryň ähmiýeti ören boldur. Döwletimiz tarapyndan goralýan şeýle ähmiýetli ýerleň birim ýurdumyzyň Demirgazyk çägine ýerleşýän Gaplanyr döwlet tebiga gorokhanasy. Öz eýleýän meýdany boýunça diýarymyzda iň uly hasaplanýan bu gorokhana şahyny we sarıgamış çäkli gorokhanalary özüne birleşdirgen.
Ol alyslary uzaýan depe düzleri, belentlikleri, çöl meýdanlary, jeňellikleri, tätin tebigi baýrlyklary we suw ýeňişliklerini özüne jemleýär. Gorokhanyň esasy maksady ýurdumyzyň demirgazyk çäginiň ösümlik hem haýwanat dünýäsini goramakdan hemde geljekki nesiller üçin aýap saklamakdan ibaratdyr. Gorokhanada alınıp barlayan möhüm wezifelen hataryna Sargamış gölüniň suw ýeňişliklerini ýaşaýan kuşlary goramak, jerenden aýraklan hemde saýgaklan köpelmegine şert öretmek ýaly derwaýt işleri görkezmek bolar. Köýlüň kenarlaryna mesken tutýan haýwanat dünýäsiniň wekilleriniň sany artýar. Gorokhana ýertici kuşlaryň köpdürligi bilenem ünsüňi özüne çekýär. Bu ýerde birgüt, ütölgi, ýylançy gyrgy, göwenek we şoňa meňdeş kuşlara has köp duş gelmek bolýar. Häzirki wagtda Gaplaňyr tebigi gorokhanasyna kuşlaryň 200-den gowragy duş gelýär. Onuň köp bölegi uçup geçýän kuşlar bolup, olar ördekler, gazlar, çarlaklar bolup durýar. Bu ýerde eýem hewurt gölemek, gyşlamak üçin täze ýerleň ençemesi peýda boldy. Häzirki güýz aýlaryna kuşlaryň köp bölegi Sargamış gölüne gyşlamaga galýarlar. Olar bu ýerde beýleki içerki köýlerde diň jalp imitlenip ýollaryny dowam edýärler. Kuşlar özüniň ýaşaýyş şertleri bilen tapawutlanýar. Gorokhanada ilmi barlygy işleri ýylyň bütün dowamyna ýygydarly alınıp barlap, tebigatda bolup geçýän her hili hadiselere gözegçilik hemde ösümlikleň, haýwandan seyrek duş gelýän, ýetip ýok bolup barýan görnüşlerini ilmi esasy öwrenmek, köpeltmek, gorap saklamak dowam etdirilýär. Ýurdumyzyň beýleki gorokhanalary bilen tejribe alçyp durilýar. Gaplaňyr gyrynyň ösümlik örtügi gyýyska boýly, ýarym gyrymsy ösümliklerden ibaratdyr. Otumjak ösümliklerden bir ýyllyk selmeler, seýregrek hem orta gyrtyç görnüşli dürli otlara duş gelmek bolýar. Gyrda ören seýrek gögören pes boýluja gara sadaga duş gelýär. Gorokhanyň meýdanlaryna seýrek duş gelýän ösümliklerden şory we çägimik ýaly ösümlikler ösýär. Bular Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna ýerdilen ösümliklerdir. Bu ösümlikler gorokhanada ilmi taýdan öwrenilýär. Olary tebigi ýagdaýda ösmäge, ýaramly ýerlere göçürmek, meýdan zowlukda ösdürip ýetişdirmek boýunça ilmi işler geçirilýär. Şonuň ýalym gorokhanada toýnokly haýwanlaryň otymlary bilen öpçünçüligi, onuň ýabany haýwanlara edýän täsiri içgin öwrenilýär. Umuman aýdylanyna Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan beýtaraplagy mekany ýylynda güneşli diýarymyzda ösümlik we haýwanat dünýäsini gorap saklamakda hemde onuň biodürlüğini arttırmakda maksady okunly işler durmuşa geçirilýär. Munyň özi arkada prezidentimiziň öňe sürýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Paýtatymyzda konkur sportu boýunça geçirilen ýarış gyzykly pursatlara beslenip, ýurdumyzyň birinjiligini alma uğruna geçirilen ýarış bu urda ustatlaň kemale gelýänini görkezdi. Atçylyk sportunyň olimpiýa görnüşleriniň biri bolan bedewliň päýtgeçilikden geçmek boýunça ýarşy beýleki bäsleşikleri ýaly hemmelerde uly gyzyklanma döretdi. Ma'lum bolýar ki, häzirki wagtda Türkmenistany atçylyk sportunyň dürli görnüşlerini wagt etmäge uly ünsürlýär. Muňa ýurdumyzyň atçylygyny mundan belägem ösdürmek, şöhrat gazanyň ahylteki bedewlerini ösdürip ýetişdirmek boýunça tohumçylyk işini kämilleşdirmek, çapyk suwalary hem sport bedewlerini halkara ýarşlaryna taýýarlamak bilen günden-güne baglanyşykydyr. Ma'lum bolýar, bedewleň bu öz bolşy tohumyny ören belet hem oňa sarpa goýan Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ahylteki bedewi biziň bu ýytanjymyzy we şöhratymyzy atly kitabyna beýleşýär. Ahylteki bedewleri diňe bara däp bolan atçapyşyklaryna däl, eýsem atçylyk sportunyň beýleki görnüşlerinde ajaýyp netijeler görkezýär. Ahylteki bedewleriniň görnükli wekilleri dünýä atçylyk sportunyň hem olimpiýa hereketiniň taryhynda öz munasip orun tapdylar. Konkur boýunça ýarşa gatnaşanlar tejribelerini arttırmak bilen ýokary netijeler görkezdiler. Ýurdumyzyň dürli günjegine geçirilýän sport bäsleşikleri üstünliklere beslenýär. Çekeleşiklik häsiýet ýarşlaryň gyzykly bolmagyny üçin edýär. Paýtatymyzda bowling hemde bilyard sport boýunça tamamlanan ýarşlar üstünliklere beslenýär. Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň degişli federasiýalar bilen bilelikde guramaklarına geçirilen ýurdumyň birinjiligini almak uğruna ýarşlar türgünleriň barha kämilleşýänliklerini görkezdi. Ýarşlar türgünleriň her biriniň bu urdaky üstünliklerini ýokardan görkezdi. Çekeleşlik häsiýet her bir duşda aýdyn doýuldy. Bu ýagda ýurdumyzda Mehriman akademiyanyň ýol başlygyna sport ulgamyny anyp barlayan äger türlü işleriň netijesidir. Bilyard sport boýunça geçirilen ýaşyň netijesi boýunça Ibabekir Bekturdiýew, Begens Jumaglyjew, Batyr Aşaýew bilen Serdar Ilamanow degişlikde 1-nji, 2-nji, 3-nji orunlary eýleme başardylar.
Bowling sport boýunça geçirilen ýaşyň netijesi boýunça erkekler arasynda Tahir Xan Mämedov, Xan Xangilliýew, Serdar Ataýew degişlikde 1-nji, 2-nji, 3-nji orunlar eýlediler. Dinanyň arasyna geçirilen ýaşyň netijesi boýunça Nasiba Uradmedowa, Hürvivi Kişikowa, Bakar Uradverdiýewa degişlikde 1-nji, 2-nji, 3-nji orunlar eýleme başardylar. Bowling sport boýunça erkekler we dinanyň arasynda top oynanan geçirilen ýaşlaryň netijesi boýunça Xan Xangilliýew bilen Serdar Muradow, şeýlede Nasiba Urazmedowa hemde Hürvivi Kişikowa degişlikde 1-nji orunlara münasip bolmagy başardylar. Şeýle sport ýaşlary Türkmen Oba Hojalyk Uniwersitetine de geçirli. Sport saglyk sagdynlyk adamlaryň geçirilen sport bäsleşiklerini talipler sportuň durly görnüşleri boýunça öýdary bäsleşdiler. Ýygydaly geçirilen sport bäsleşikleri talipleriň kämilleşmeklerine giň mümkinçilikler döredýär. Hemde ýokary okuw mekdebiniň taliplerine sport babatda hemişe bilinç sepgetleri eýlemäge mümkinçilik berýär. Hormatly şerhäder urta gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorology barada gulluw tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam elik edýärler. Hormatly ýerleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýaly senenamasynyň akrap dogry dowam edýär. Mähwan adamlar, gelingen bolsa noýabr aýynyň 16-syndan noýabr aýynyň 22-sine şeýle hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Yani gelecek hepdeniň dowamynda ýurdumyň çägine Demirad Gunatardan çyl howa akynyň aýralaşmagy netijesinde hepdeniň dowamynda diýarymyzyň Ahal welaýatyna we Aşgabat şäherine atkem gara çykly ýagşyň ýagmagyna, şeýle-de howanyň gece temperaturalarynyň hepdeniň ortasyna peselmegine garaşylýar. Hatda gygy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny üýtkap turan burtly howa bolup, günogordan tiýlik sekundda 7-10 11-15 metr etýän şemal öňsmöni, hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 3 gradus soğukdan 4 gradusçe mayıl, gündüzleri 9-14 gradus, welaýatyň Kanary atraplaryna 6-10 gradus mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Ahal welaýatyna üýtkap turan burtly howa bolup, hepdeniň ortasyna atkem gara çykly ýagşy ýagar. Günogordan Demirad günogora ornup gedýän tiýlik sekundda 4-9-dan 10-15 metr etýän şemal öňsmöni, hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 5 gradus soğukdan 5 gradusçe mayıl, gündüzleri 1 gradus soğukdan 4-13 gradus aralygyna mayıl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyna üýtkap turan burtly howa bolup, Demirad günogordan günogora ornup gedýän tiýlik sekundda 5-9-dan 10-15 metr etýän şemal öňsmöni, hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 4 gradus soğukdan 1 gradusçe mayıl, gündüzleri 1 gradus soğukdan 4-14 gradus aralygyna mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Ýap welaýatyna üýtkap turan burtly howa bolup, Demirad günogordan günogora ornup gedýän tiýlik sekundda 6-10-dan 10-15 metr etýän şemal öňsmöni, hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 2 gradus soğukdan 3 gradusçe mayıl, gündüzleri 2 gradus soğukdan 3-13 gradus aralygyna mayıl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşoğat welaýatyna üýtkap turan burtly howa bolup, Demirad günogordan tiýlik sekundda 6-10-dan 10-15 metr etýän şemal öňsmöni, hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 0-5 gradusdan 4-8 gradus aralygyna sowuk, gündüzleri 1-6 gradus soğukdan 3 gradusçe mayıl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtkap turan burtly howa bolup, hepdeniň ortasyna atkem gara çykly ýagşy ýagar. Günogordan Demirad günogora ornup gedýän tiýlik sekundda 5-10-dan 8-10 metr etýän şemal öňsmöni, hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 1-3 gradus soğukdan 4 gradusçe mayıl, gündüzleri 0-2 gradusdan 9 gradusçe mayıl bolmagyna garaşylýar. Mähwan ýerleşler, ýurdumyzda noýabr aýynyň 16-syna magnit gaýdasynyň gowşak gaýdada bolmagyna garaşylýar. Mähwan adamlar, siz noýabr aýynyň 16-syndan noýabr aýynyň 22-sine şeýle hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolýaňyz. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçörüniň kadadan 6 ötürüm artmagy bilen baglanşykly howa şartlarynyň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem göz pastarynyň dowam edýän günlerini howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp pasla wara geyinmegi maslahat berýär. Mähwan ýerleşler, bu da günleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriman adamlarım, şunun bilen watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwründe aty watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür ösenýär. Ähli ösüşlerin ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşra bolun, ezileşer.